Assalamu alaykum hormatly adamlar. Garaşdygy bagy tarap ýurdumyzdaky täzelikler hem habarlar bilen tanışdyrýan Watan habarlary gepreşmekdäşýäs. Şugun Türkmenistan prezidenti Serdar Berdimuhammedow Balkan vilayatyna toý saparyny amal aşyrdy. Hormatly prezident bada Balkan vilayatyna uğramak üçin ýer bilen paýtagtymyzdan halkary howa menziline geldi. Paýtagtymyzdan halkary howa menzilinin hormatly prezidentimizi resmi adamlar uğratdylar. Paýtagtymyzdan Balkan vilayatyna tarap uğralan hormatly prezidentimizin uçary Asalymdan Türkmenmän şäheriniň halkary howa menziline gelip goňdy. Bu ýerde arkadagy serdarymyz şatlyk şowguny bilen mehirli garşylandy. Yanlandırıp aylanıp güç tepelin hop hop ha arka dağlı derdarmı da kanalaydıp vereyin aley hop hop ha kanatlan yarunimiz teleyan devrimiz arka dağlı derdarimiz kulak olsun emrimiz arka dağlı derdarimiz kulak olsun emrimiz yollarınız aydın olsun, ıkbalınız ütkeşiktir. Baktın kadalınaydı, bal kalili kuş tepiktir. Baktın kadalınaydı, bal kalili kuş tepiktir. Arkadan iterdarı şofran, arkadan iterdarı şofran. Dar gelli Balkanım Açarlıklar ağasmana yaynayar Bugün zoşa gelli Bahri Hadarım O vazisi elimizde yayrayar Bugün zoşa gelli Bahri Hadarım O vazisi elimizde yayrayar Bugün bak paylaya Türkmen halkına Balkanışım tebe devri Hoş geldin arkadağı serdarım Hoş geldin arkadağın devamı Hoş geldin arkadağı serdarım Hoş geldin arkadağın devamı Arkadağı serdar gelli Balkan'a Kuş tepelim yanlandırıp dağlayım Toylar tut yar arkadağlı vatanım Zoşa gel ya başı bilen odanım Arkadağlı derdarili Balkan'a Kuş tepelim yanlandırıp dağlayım Toylar tut yar arkadağlı vatanım Zoşa gel ya başı bilen odanım Canım
Soňra hormat prezidentimiz Türkmenbaş şäheriniň halkara howa menziliniň awada kongressler merkezine tarap urady. Bu ýerde döwlet başlarymyz ministrler kabinetiniň göçme mejlisini geçirdi. Salam hormatly ministrler kabinetiniň agzalary, salam hormatly häkimler. Biz şuň ministrler kabinetiniň göçme mejlisini geçirýäs. Mecliste Balkan vilayetini durmuş ykdysadydan ösürmeň soraglaryny aral maslahatlaşar. Şeýlem ministrler kabinetiniň başlygynyň ornmasarlarynyň hasawatlaryny dinlär we resminamalaryň taýýarlanan taslamalaryna sereder. Hormat prezidentime de ministrler kabinetiniň göçme mejlisiniň gün tertibine geçip, ilki bilen Milli Geňeşiň mejlisiniň başlygy Mehmedowa söz berdi. Mehmedowa milli kanunçylyk ýymyny meýlekde kämilleşdirmek boýunça alınıp bolýan işler barada habar berdi. Mejlisiň şu ýylyň 2 aprelinde geçirilen 17-nji maslahatyna bir näçe kanun taslamalary kabul edilip, olar Türkmenistanyň Milli Geňeşiniň halk maslahatynyň garamagyna iberildi. Häzirki wagtda iş toparlaryny ministrlikleriň we puwduklyň durunuş idaralarynyň tekliplerine seljerme geçirilýär. Raýat we ähmet kodeksleriniň erejelerini görnüşleriniň taslamasyny taýýarlamak işleri alınıp barylýar. Şeýle hem hereket edýän kanunçylyk namalaryna üýtgetmeler we goşmaçlar girmek boýunça kanun taslamalary işlenip taýýarlanýar. Meclisiň deputatlary şol sanyna Balkan vilayetinden saýlanan deputatlar öz saýlaw okruklaryna saýlawçylar, owanyň we şäherleriň ýaşaýjylary bilen ýygyderli duşýarlar. Ýurdumyzda hereket edýän kanunlary düşünýärler. Adamlaryň pikirlerini we tekliplerini öwrenýärler. Şu ýylyň 6-8 aprelinde Milli Geňeşiň hukuk goraýjylarynyň jemgyçlik birleşikleriniň we beýlik guramalarynyň wekillerinden birlikde Balkan vilayetine iş saparyna bolup, gyl-gyllaryň arasynda türkmen milli diýip desurlaryny, maşgala mukaddesligini hemde edip terbiýe kadrary bilen bagly wagt nesihat duşuklaryny geçirdiler. Hormat prezidentimiz häzirki döwrüň anyk ýagdaýlary hemde bir karar döwletiň täze ýamynyň galkynçy Türkmenistany 2020-nji 2050-nji ýyllarda durmuş ykdysadydan ösürmegiň milli maksatnamasynda kesgitlenilen wezipeler bilen baglykda ýurdumyzyň kanunçylyk büniýadyny hasy kämilleşdirmegiň ýüren wajypdygyny belledi. Döwlet başlarymyza saýlawçylar bilen aragatlyk saklamagyň deputatlaryň esasy wezipeleriniň biridigini belläp, parlamentarlaryň öz ygtyýarlyklaryny netijeli peýdalanmagynyň we saýlawçylaryň ýaş nesiller terbiýelemek, sagdyn durmuş ýergelerini wagt etmek boýunça işlere işen gatnaşmagynyň zerurdygyny aýtdy. Soňra hormat prezidentime de Milli Geňeşiň halk maslahatynyň başlygynyň ornmasary Babaýew söz berdi. Babaýew milli parlamentiň öňünde goýulan wezipeler laýyklykda ýurdumynyň hukuk büniýadyny kämilleşdirmek boýunça amala aşyrlayan toplumlaryň işleri barada maglumat berdi. Häzirki wagtda şu ýylyň 16 aprelinde halk maslahatynyň nowatdaky mejlisini geçirmäge taýýarlyk görülýär. Onuň gün tertibine Milli Geňeşiň mejlisi tarapyndan kabul edilen kanunlary ara alyp maslahatlaşmak meseleleri girdiler. Şeýle hem halk maslahatynyň agzalary, mejlisiň deputatlary, ministrlikler we puwduklyň durunuş idaralary bilen birlikde kanunçylygy hemde hukuk tertibini puwturandyrmaga, ýylasy durmuş taýdan goramaga, maşgalary gollamaga, ähmet gatnaşyklaryny kämilleşdirmäge gönükdirilen kanunlaryň taslamalarynyň üstünde işleýärler. Hormat prezidentime de täze döwrüň taraplaryny, milli kanun çykarjyk tejribesini hemde halkara hukuk tejribesini nazara almak bilen kabul edilýän kanunçylyk namalarynyň üstünde içgin işlemegiň wajypdygyny belledi. Döwlet başlarymyza wagt nesihat işini işleňleşdirmegiň ýylata, aýratynda ýaşlara, ýurdumyzyň awadançylygyna, raýatlarymyzyň ýrawaçlygyna gönükdirilen täze ýamyň oňyn özgertmeleriniň many mazmunyny düşündirmegiň ähmetini belledi. Soňra hormat prezidentime de ministrler kabinetiniň başlygynyň ornmasary Muhammedow söz berdi. Vice-premier gödöwçi edýän düzümler tarapyndan geljek 7 ýylda döwletimizde ösürmegiň prezident maksatnamasyny taýýarlamagyň çäklaryny, Balkan vilayetini durmuş ykdysadydan ösürmegiň uğurlaryny kesgitlemek babatda hormat prezidentimiziň tapşyryklaryny ýerine ýetirmek boýunça görülýän çäreler barada hatabat berdi. Şunun bilen baglykda prezident maksatnamasynyň çäklaryny geljek ýyllarda günmatar sebäpli ösürmegiň esasy uğurlary vilayetiň senagat puwduklarynyň ählisine ýeri maýa goýumlaryny çekmegiň, sebäptiň ykdysadytyna alman gazananlaryny we dünýä tejribesini, innowasion hemde sany tehnologiýalary ornaşdyrmaň asabyna neft gaz, nefti gaýtan işleýän himiýa, energetika, dağmagdan ulgamlarynyň döwre waplaşdyrmagyny gözüňde tutýar. Qazaqstan, Türkmenistan, Iran halkara demir ýolunyň, Türkmenbaşdaky halkara deňiz portunyň, ulug logistik ulgamynyň kuwwatynyň netijeli peýdalanmak, üstsaşyr we multimodal ýük taşamalarynyň möçürlerini artdyrmak, Jebel şäherçesinde halkara howa menzilini gurmak we ulanmaga bermek geljek wezifeleriň hataryna kesgitlenildi.
Şeýlekem şypahana we fiýagaçyk ulgamny mundan meýlekde ösdürmek, hyzmatlaryň hilini ýokalandyrmak teklip edilýär. Durmuş ulgamna döwrewap çağalar baglarynyň, mektepleriň, saglyk öýleriniň, ýaşaýyş jaýlarynyň, inženerçilik deskalarynyň gurulşygyna we öňden barlarynyň durkuny täzelemege aýratyn üns berler. Şunun bilen birlikde meýleşdirilen ugurlaryň ýaksynda içerki serişdeleriň, şol sanyna nähmet gorlarynyň mümkinçiliklerinden dol peýdalanmak, täze iş orunlaryny döretmek, hende bu işleri hususy ulgamyň işen gatnaşmagyny gazanmak, içerki we daşary ýurt maýalaryny çekmek wezipeler goýuldy. Hormat prezidentime de hatap etdiňler. Balkan vilayetiniň durmuş ykdysady ösüşini ýokalandyrmak, ýylatyň ýaşaýyş durmuş şertlerini hassa gowlandyrmak boýunça işleri dowam etmegiň möhümdigini bellädi. Şeýle gödüňe tutulany maýy goýunlarynyň öýüz wagtyna öýleşdirilişini we maliýeleşdirmegiň ähli çeşmeleriniň atabyna täze öýrençilikleriň işe girdilmegini gödükçilikde taklamak möhümdir diýip döwlet başçyny aýtdy. We geljek 7 ýyl üçin prezident maksatnamasyna ýurdumyzyň sebitlerini toplumlaryny ösdürmek, döwrewap täze öýrençilikleri we goşmaça iş orunlaryny döretmek boýunça çäreleri gödüňe tutmak tapşyrdy. Soňra hormat prezidentimiz Ministrler Kabinetiniň başçynyň ornasary Abdurrahmanow söz berdi. Vice-premier gödөгçiге diýen ýanyş energetika toplumynaky işleriň ýagdaýy, hormat prezidentimiziň tapşyryklarynyň hemde neft-gaz toplumyna böýülip berilýän milli maýy goýunlary öýüz wagtyny öýleşdirmek boýunça wezipelerin ýerine getirilişi barada hatabat berdi. Şeýlekem döwlet başçylarymyzyň ýakyn 2 ýylda neftiň goşmaça meçhurlaryny çykarmak işlerini maliýeleşdirmek üçin Türkmenneft döwlet konsernine maliýe gollawyny bermek hakyna kararyna laýyklykda durmuşa geçirilýän çäreler barada hatabat berildi. Bir näçe neft-gaz känlerine zerur awatlyş işlerini geçirmek hemde ugurdaş enjamlary satyn almak maksady bilen görülýän çäreler hatabatyň aýratyn meselesi boldy. Şunun bilen baglykda Türkmenneft döwlet konserni tarapyndan daşary ýurt kompaniýalarynyň gatnaşmagyna eglan edilen halkara bäsleşiginiň netijeleri barada habar berildi. Şonuň netijelerine görä has amatly täzeçilik teklipleri kesitlenli hemde degişli şertnamany baglaşmak gödüňe tutulýar. Hormat prezidentime de hatap etdiňler. Balkan vilayetiniň tebigy baýlyklaryny, neft-gaz gorlaryny rejeli we netijeli ulanmak üçin toplumyň idara kärhanalarynyň alyp barýan işlerini, öýrençik ugurlaryny döwrewaplaşdyrmalygyna, ýa-da zaman tehnologiýalaryny giňden ornaşdyryp, neftiň we tebigy gazyň düýpli işlenmegini üpçün etmeligine ünsçekdi. Hyzgysana Gadar deňiziniň geljek bolan kenaryaqa sebitlerine alınıp barlayan geologiya gözlük işlerini çaltandırmak, Gadar deňiziniň kenaryaqa sebitlerini täze ýataklar açmak we öýleşdirmek boýunça zerur işleri geçirmek, bu ýogra hususy ulgam we daşary ýurt maýy goýunlaryny çekmek üçin zerur işleri geçirmek ilkinji nowatdaky wezipeleriň hataryna kesitlenildi. Şunun bilen baglykda döwlet başçylarymyz vice-premieri ýödary beýiklikde hyzmatdaşlygy hemde gyzyklanma bildirdiýän daşary ýurtda hyzmatdaşlar bilen şol sanyna neft-gaz goýularynyň netijelerini ýokalandyrmak babatda tejribe alşmagy, maýy goýum işçiligini höwüslendirmek, täze bilelikdäki tassamalary amala aşyrmak boýunça çäreleri görmegi dowam etmek bilen baglanşykly bir näçe görkezmeler berdi. Soňra hormat prezidentimiz Ministrler Kabinetiniň başçynyň ornasary Urad Gelliýew söz berdi. Vice-premier Türkmen bedewining milli bayram münasibetli etdi. Şol sanyna Balkan vilayetiniň atçylyk sport toplumyna meýleşdirilen medeni maksatnama barada hatabat berdi. Hormatly prezidentime de hatap etdiňler. Häzir döwletimizde ahalteki bedewleriniň dünýädäki şöhratyny artdyrmaga we pudugy mundan meýlekde depkinli ösdürmäge gönükdirilen giňerimli işleriň alınıp barýanyny belledi. Ahalteki bedewleriniň gözellik bäsleşigi hemde degişli halkara forumlar halkymyzyň iň öňet atçylyk däplerini ösdürmäge, ýurdumyzyň atçynaslyk we atçylyk sport mektebiniň bu gurdaky halkara işlerine işeň ýakynlaşmagyna, begişli bedewlerimiziň dünýädäki şöhratyny artdyrmaga ýardam berýär. Döwlet başçylarymyz hödülünün maksatnamany makullap, vice-premieri ýurdumyzda aprel aýynyň soňky ýekşenmesinde bellenilýän Türkmen bedewiniň milli bayramyna bagşlanýan davralary ýokary derejede guramak boýunça bir näçe görkezmeler berdi. Soňra hormat prezidentimiz Ministrler Kabinetiniň başçynyň ornasary Pürçekow söz berdi. Vice-premier gödөгçi diýen gorunlarynaky hyzgysana hem ýetenegatynaky işleriň ýagdaýy barada hatabat berdi. Balkan vilayetiniň baý kuwatyny, hyzgysana Garabagözköl aýlagynyň gidromineral serişdelerini nazara almak bilen daşary ýurtlardan getirilýän öňümleriň orny tutýan himiýa öňümleriniň täze görnüşleriniň ýod, brom öňümleriniň, kaustik sodanyň, klor we klor öňümleriniň öňümçiliklerini öýleşdirmek boýunça iýdigderli işler alınıp barlýar. Gyanlydaky polimer zawodynyň öňümçiligine ulanýan himiki serişdeleriň öňümçiligini ýola goýmak boýunça işler dowam edýär.
döwlet tarapyndan berilýän gollawyň netijesinde zawodun büýükdensiz işlemegi we öňçük kuwatlyklaryny artdyrmak maksady bilen kärhana çyýgmal, himikatlar, ýaşyk şaýlar hemde berur bolan enjamlar bilen üpsünedilýär. Milli iqtisadyň puduklaryny ösürmek bilen bir hatarda ilatyň durmuş ýaşaý şertlerini gowlandyrmaga, olary ýa-da zaman taraplaryna laýyk getirmäge aýratyn üns berilýär. Şunun bilen baglanykda zawodda hünärmenleriň ýurdumyzyň vilayetleriniň gelip dähmet çekýänliklaryny göýdüňe tutub, vice-premier döwlet başçylygynyň garamagyna Balkan vilayetynyň Türkmenmaşy trawynyň Ulymaýak şäherçesinde 470 hojulugyny getirilen ýaşaý şaýlar toplumuny gurmak barada teklip edirildi. Hormat prezidentime de hatabat dinlep, vice-premieriň öňüne bir näçe gaýry goýulmasy görepeler goýdy. Bellenşýäli Balkan vilayetynyň tebigy baýlyklaryny, hemýe we gurulşyk önümçiliginiň çyýmal gorlaryny erejelik hemde netijelik ulanmak üçin tenagat we gurulşyk pudugynyň öýrümçük kärhanlarynyň dol kuwatyna işledilmegini gadanmak zerurdur. Hormat prezidentime de içerki baýlaryň importyň orny tutýan tenagat önümleri we gurulşyk hareketleriniň üpsünçiligini gowlandyrmak, innovasiýon tehnologiýalary esaslanýan hemde alymyň we TNK-nyň soňky gadanlaryny öz içine alýan täze önümçilikleriň ýoly goýulmagyny üpsün etmek, elektron tenagatyna döwrewap önümleriň öňdürilmegine dowam etmek taşyrdy. Soňra hormat prezidentimiz Ministrler Kabinetiniň başlygynyň ornatary Gylyjewa söz berdi. Vice-premier içerki sarp etişwadaryna adyk bolşuny üpsün etmek we ýurdumyzyň hususul gowumynyň öýrümçük başlangyçlaryny munun meýlekde gollamak boýunça geçirilen işler barada hatabat berdi. Türkmenistany 2022-2050 ýyllarda durmuş ykdysadyny ösürmegiň milli maksatnamasynda keçi we orta iş urlugynyň öňünde täze iş orunlaryny döretmek, vilayetlerde öndürilen önümleriň mukdaryny artdyrmak ýaly mühim ugurlar boýunça wezipeler goýuldy. Vice-premieriň habar berýäli, ýurdumyzyň tenagatçylar we telekeçiler birleşmesiniň agdalary tarapyndan şol sanyna Balkan vilayetyne owagyjylyk, adyk hemde tenagat kärhanlaryny döretmek boýunça maýy goýum taslamalaryny durumça geçirmek baradaky teklipler işlenip taýýarlandy. Şol teklipleriň gataryna suw taşytlaýjy usullary ulanmak arkaly güýe gönümleri, üzüm hemde meýweli baglary ösürip geçirmek, malaçyk we guşuluk toplamlaryny, häzirki zaman ilaçxanalaryny hemde adyk önümlerini saklamagyny getirilen sowatjy ambarlary gurmak boýunça taslamalaryň 14-si bar. Şunun bilen baglykda Balkan vilayetinde 2022-2028 ýyllarda gurmak meýilleşdirilen täze ýaşalaryň degişi sanawy döwlet başçylygyndan garamagyna götürilendi. Hormat prezidentime de hatabat dinlep, hereket edýän önümçilikleri netijeli ulanyp, öndürilen önümleriň we ýerine getirilen hyzmatlaryň möçürlerini hemde görnüşlerini artdyrmak gerek diýip bu gurda degişli tawşyklar berdi. Hususy telekeçleriň kärhanlarynyň dol güýjüne netijeli işlemegini üpsetmek babatda anyk tawşyklar berildi. Amatly işegur ýagdaý döretmek arkaly keçi we orta telekeçilik gollap, her vilayetde, etrapda we şäherde häzirki zaman önümçiliklerini hemde iş orunlaryny döretmek zerur bolup durýar diýip hormaty prezidentimiz belledi. Döwlet başçylygynyň şeýleken vice-premieri ýurdumyzda eksportdan getirilen we daşa ýurtlardan getirilen haritlaryň orny tutýan önümleriň öňdürülüşiniň mukdaryny artdyrmak boýunça maksatnamalaryň işleri güýçlendirmek taşyrdy. Döwlet başçylygymyz Balkan vilayetinde telekeçiler tarapyndan maýy goýum taslamlary boýunça teklipleri düýpli seljermegi hemde gaýtadan işlemegi tapşyrdy. Soňra hormat prezidentimiz Ministrler Kabinetiniň başlygynyň ornatary Mehmedowa söz berdi. Vice-premier Digistan taryhy medeni ýadygarlyklar toplamyny meýdan şertlerindäki alma amaly maslahaty hemde Türkmenistanyň taryhy medeni ýadygarlyklary dünýä jemgyýetçiliginiň üns merkezine atly halkara almy duşugyny geçirmäge görülen taýýarlyk barada hatabat berdi. Halkymyzyň dünýä medeniýetine goşan gymmatlyklaryny wagt etmek maksady bilen 2022-nji ýylyň 19 aprelinde Aşgabat şäherinde Türkmenistanyň taryhy medeni ýadygarlyklary dünýä jemgyýetçiliginiň üns merkezine atly almy duşugy geçirmek meýilleşdirilýär. Şäheriniň barşyna arkeologiýa tapynlarynyň sergisini guramak, taryhy medeni ýadygarlyklarda halkary we milli ekspedisiýalar tarapyndan geçirilen arkeolog gazyw barlyk işleriniň netijelerini seretmek, Türkmenistanyň gadymiyeti, almy barlyklar we ýadygarlyklaryň erejelenşatly täze kitabyň tanışdyryş dawrasyny geçirmek hemde daşa ýurtly almy institutlaryň wekilleriniň, alymlaryň we arkeologlaryň sanyl gomarkaly çykyşlary göz tutulýar. Soňra vice-premier şu ýylyň 16 aprelinde Digistan taryhy medeni ýadygarlyklar toplamyny meýdan şertindäki almy amaly maslahaty geçirmäge görülen taýýarlyk barada hem hatabat berdi. Maslahatyň maksatnamasy alymlaryň, ýadygarlyklaryň taryhy medeni ähmiýetine hemde arkeolog tapynlaryň aýratynlyklaryna bagşlanýan çykyşlaryny özüne jemleýär. Hormat prezidentime de hatabat dinlep, ähli meýilleşdirilen şäherleri ýokary guramaçyk derejesine geçirmegi tapşyrdy. Döwlet başçylygymyz medeniýet ulgamynyň idaralarynyň işini döwrüň talabyna laýyklykda kämilleşdirmek meselesine öz çekip, vice-premieri bir näçe anyk görkezmeler berdi.
Soňra hormat prezidentime de Ministrler Kabinetiniň başçynyň ornatary Toýluýewa söz berdi. Vice-premier Balkan vilayatynyň Türkmenbaş şäherine Ussat Engineer Hususi Kärhanasy tarapyndan gurulan 400 orunluk dünýä derejesindäki köpürli hastahanany ulanmaga bermäge taýýardygy barada hasabat berdi. İlatyň arasynda keselleriň öňüni almak we bejermek boýunça ýürütüleşdirilen ýokary hilli lukmançylyk kömegini bermek üçin ýetlenilen hastahanada 27 sany bölüm bolup, olarda näýataglaryň bejerge almagy hemde saglygyny dikeltmekler üçin zerur şertler döredildi. Dugrawap lukmançylyk toplumy dünýäniň esasy öňüm öňdürjüleriniň Dugrawap innowasion enjamlaryny üpçün edildi. Saglyk goruş hyzmatlarynyň amala aşyrmak üçin zerur maglumatlaryň ýokary tezlikde alınmagy boýunça hastahananyň ähli bölümlerini sanly ulgam arkaly öýdara ara baglanjyk ýoly goýuldy. Täze dünýä derejeli saglyk goruş idarasynyň peýda bolmagy hormatly prezidentimizin halkymyzyň saglygy baradaky aladasynyň hemde dürli keselleri anyklamak we bejermek işine aýratyn üns berilýändiginiň aýdyň subutnamasydyr. Hormatly prezidentime de hatap etdiňläp, ýurdumyzyň ilatynyň saglygynyň hemişe döwletiň üns merkezinde boljakdygyny bellädi. Ýurdumyzyň deňizäki tebitinde dünýäniň görüne laýykly gurulan ýene-de bir iri saglyk goruş tesgasynyň açylmagy munyň aýdyň subutnamasydyr. Döwlet başçylarymyz şeýle Dugrawap saglyk goruş idaralarynyň gurulmagynyň we ulanmaga berilmeginiň milli saglyk goruş lugamy ösdürmek üçin ähli şertleriň düredilýändigine şaýatlyk edýändigini belläp, vice-premier mundan meýlekde puwdogyň maddi enjamynyň binýadyny puwturandyrmak hemde ýokary hünärli ýaş işgärleri taýýarlamak meselelerine uly üns bermegi taşyrdy. Hormatly prezidentime de Türkmenbaş şäherine köpürli hastahananyň açylmagy münasibetli dawarlaryň ýokary guramaçyk derejesine geçirilmeligini belläp, bu wagtda anyk görkezmeler berdi. Soňra hormatly prezidentime de Ministrler Kabinetiniň başçynyň ornatary, Daşary işler ministri Meredow söz berdi. Vice-premier Türkmenistanyň Azerbaýjan Respublikasynyň we Türkiýe Respublikasynyň döwlet başçylarynyň sammitine taýýarlyk görüşi barada hasabat berdi. Ýurdumyzda 2022-nji ýylda geçirijek halkara şäherleriň beýannamasyna Türkmenistanyň, Azerbaýjanyň we Türkiýanyň döwlet başçylarynyň üç taraply sammiti aýratyn orna gelýär. Häzirki wagtda bu ýurtlary köpürli hyzmatdaşlygyň çäklerini dürli ulgamlarda giňerimli bilelikdäki işleri amala aşyrýarlar. Şunda energetika, ulug logistika, söwda ykdysady ulgamlar, şeýlekem üç taraply gatnaşyklarda ýokary tehnologiýalary ornaşdyrmak urunaky tagallalaryň birleşdirilmegine de uly ähmiýet berilýär. Şunun bilen bir katarda döwletara medeni ansanperwer gatnaşyklaryna aýratyn üns berilýär. Häzirki wagtda Türkmenistanyň, Azerbaýjanyň we Türkiýanyň döwlet başçylarynyň sammitini ýokary guramaçyk derejesinde taýýarlamak boýunça degişi işler amala aşyrylýar. Hormatly prezidentime de hatap etdiňläp, Türkmenistanyň, Azerbaýjanyň we Türkiýanyň halklaryny asyrlaryň dowamynda emele gelen taryhy, medeni we ruhy däpleriň amumlygynyň dostlugyny gatnaşyklarynyň birleşdirýändigini, olaryň häzirki döwürde ýödary bähfetli hyzmatdaşlyk ösdürmek üçin bir binýat bolup hyzmat edýändigini bellädi. Şunun bilen baglykda ýokary derejedäki üç taraply duşuklar geljegi mümkinçilikli usul bolup durýar. Şol duşuklary uzak möhletliň hyzmatdaşlyk meseleläriniň giň toplumyny ara alyp maslahatlaşmagy hemde bar bolan uly kuwaty nazarda tutup, onuň ilertilýän orlaryny kesgitlemege anyk mümkinçilik berýär. Döwlet başçylarymyz bular barada aýtmak bilen vice-premier üç dostlukly döwletiň we olaryň halklarynyň bähfetlerini gybap bolýaly, hemde dünýä meşhuryny awadançylyk maksatlaryna hem laýyk gelýän netijeli gatnaşyklary işleňdirmege, täze itergi bermäge gönükdirilen sammitiň ýokary guramaçyk derejesini üpçün etmegi taşyrdy. Soňra hormatly prezidentimiz Ministrler Kabinetiniň ýanynaky ulug we kommunikasiýalar agentlerining baş direktori Çakyýewa söz berdi. Çakyýew Balkan vilayatynyň Türkmenbaş şäherine ulug aratnaşyk puwdogynyň işgali üçin ýaşaýyş çaý toplamynyň düýüm tutmak dawrasyna görülýän taýýarlyk barada hasabat berdi. Şoň bilen baglykda ýokary amatlikli 60 öýli 4 gatly jaýlaryň beýaşdyryň düýüm tutmagy guramak boýunça teklipler işlenip taýýarlandy we şol teklipler döwlet başçylarynyň garamagyna götürildi. Hormatly prezidentime de hatap etdiňläp, degişli düzümleri bolan ýaşaýyş çaýlary gurmagyň ýurdumyzyň şäherlerini we owalaryny gurmak baradaky taslamalaryň amala aşyrylmagyna bildirilýän mühim talapdygyny bellädi. Balkan vilayatyna alınıp barýan giňerimli guruluşlar tebiti durmuş ykdysadyň diýipkinli ösdürmäge we amatly maýy goýmaýagdaýyn döretmäge mümkinçilik açýar. İlatyň durmuş derejesiniň gowlandyrylmagynyň besebiti innowasion ösüş ýoluna çykarmakda uly itergi bolup durýanyny möhümdir diýip hormatly prezidentimiz agentligiň ýol başçysyna ýaşaýyş çaýlarynyň düýüm tutmak dawrasyny ýokary guramaçyk derejesinde geçirmegi taşyrdy. Ministrler Kabinetiniň göçme mejlisinde soňra hormatly prezidentimiz ýurdumyzyň vilayatlarynyň häkimleriniň hasabatlaryny dinledi.
ilki bilen Balkan vilayatynyň häkimi Ata Haliyev vilayatdaky işleriň ýagdaýy Türkmenistanyň prezidentiniň ýurdumyda 2019-2025-nji ýyllarda durmuş ykdysatdadan ösürmegiň maksatnamasyny hemde o milli maksatnamasyny durmuşa geçirmegiň çäklerini ýerine ýetirilýän işler barada hatabat berdi. Türkmenistан şäherine gurulan 400 orunluk köpügürlük hastahananyň açyş dawrasyna hemde Türkmenistан şäherine ulag we kommunikasiýa toplumuna degişli idaralaryň işgali üçin 4 gatly 60 öýli 5 sany ýaşaýyş şaýlar toplumynyň düýbüni tutmak dawrasyna görülýän taýýarlyk barada hem hatabat berildi. Şeýleki hem Türkmen bedewiniň milli bayram münasibetli dawarly çäreleri ýokary guramaçyk derejesinde geçirmek boýunça alınıp bolýan işler barada hatabat berildi. Soňra Ahal vilayatynyň häkimi Gurbanow vilayatdaky işleriň ýagdaýy Türkmenistanyň prezidentiniň ýurdumyda 2019-2025-nji ýyllarda durmuş ykdysatdadan ösürmegiň maksatnamasynyň hemde o milli maksatnamasynyň durmuşa geçirişiniň barşy barada hatabat berdi. Şeýleki hem Türkmen bedewiniň milli bayram münasibetli meýilleşdirilen çärelere taýýarlyk görmek boýunça alınıp bolýan işler barada hatabat berildi. Soňra Daşoğlu vilayatynyň häkimi Nazar Muradov vilayatdaky işleriň ýagdaýy Türkmenistanyň prezidentiniň ýurdumyda 2019-2025-nji ýyllarda durmuş ykdysatdadan ösürmegiň maksatnamasyna o milli maksatnamasynda kesgitlenen çäreleri üstünlükli ýerine getirmek maksady bilen alınıp bolýan anyk işler barada hatabat berdi. Şeýleki hem her ýylyň aprel aýynyň soňky işlenmesinde bellendiýän Türkmen bedewiniň milli bayram münasibetli geçirilmegi meýilleşdirilen çäreler barada hatabat berildi. Soňra Lewap vilayatynyň häkimi Aman Gelliýew döwlet maksatnamalaryny we o milli maksatnamasyny durmuşa geçirmek maksady bilen vilayatda ýerine getirilýän işler hemde durmuş medeni we öwrümçik maksatly desgalaryň bellenlen möhletlere laýyklykda gurulşygynyň barşy barada hatabat berdi. Häkim şeýleki hem Türkmen bedewiniň milli bayram münasibetli geçiriljek çärelere görülýän taýýarlyk işler barada hatabat berdi. Soňra Mar vilayatynyň häkimi Ana Berdiýew Türkmenistanyň prezidentiniň ýurdumyda 2019-2025-nji ýyllarda durmuş ykdysatdadan ösürmegiň maksatnamasyna hemde o milli maksatnamasyna laýyklykda vilayatda türlü maksatly desgalaryň bina edilýänligi barada hatabat berdi. Şeýleki hem Türkmen bedewiniň milli bayram münasibetli Balkan vilayatynda meýilleşdirilen dawralara gatnaşmaga hemde Mar vilayatyndaky bayramçyk şäherlerine taýýarlyk görüşi barada hatabat berildi. Hormatly prezidentime hatabatlar dinläp, ýurdumyzyň vilayatlaryna, şol sanyna owagyjylyk ulgamyna amala aşyrylýan ähli işleri ýygyderlik gözükçülükde taklamagyň zerurdygyny belledi. Şunda buğda yetiştirilýän meýdanlara ýokary hili ýygyk edilmegine hemde bereketli hasyl almagyň baş şerti bolup durýan gowy çekişine has amatly möhletlerde tamamlanmagyna aýratyn üns berilmeliler. Şonuň bilen birlikde ýylatyň ýurdumyzda öndürilýän adyk önümlerini isleglerini dolu kanagatlandyrmak maksady bilen dürli meýwe hemde goýu önümleriň öndürüşini arttyrmak zerurdyr. Döwlet başlarymyzda durmuş öwrümçilik hemde beýleki dürli maksatly desgalaryň gurulmagyny gözüňde tutýan o milli maksatnamasynyň durmuşa geçiriş baradaky meselelere geçmek bilen ähli täze guruluşlaryň ýokary hilini we öz wagtyna ulanmaga tapşyrylmagyny üpçün etmegiň möhümdigini aýtdy. Şeýleki hem hormatly prezidentimiz vilayatlarda Türkmen bedewiniň milli bayram münasibetli dawarlara hemme taraplaryndan taýýarlyk görmegi hemde meýilleşdirilen ähli çäreleri ýokary guramaçyk derejesinde geçirmegi tapşyrdy. Şeýleki hem döwlet başlarymyz awada milli täýagatçylyk dowlagynyň mümkinçiliklerini artdyrmak, hyzmatlar ulgamyny ösdürmek hemde tomut pasynyň ýakynlaşyp gelýänini nazarda tutup, bu ýerde degişli kada laýyklykda ullar we çağılar üçin din jarşy mögüsüne taýýarlyk görmek boýunça bir näçe tapşyryklar berdi. Ministrler kabinetiniň göç meclisinde başga da bir näçe möhüm meseleler garaldy. Olar boýunça degişli çözgütler kabul edip, hormatly prezidentimiz meclis jemledi. Hormatly ministrler kabinetiniň agzalary, hormatly häkimler. Biz ministrler kabinetiniň göçme meclisinde Balkan welaýatyny durmuş ykdysatdadan ösürmek boýunça bir näçe soraglara seretdik. Bu doklar ösürmäge gönüktirilen käbir resmi namalary kabul etdik. Ertir bolsa o çäreleri geçirmegi gözüňde tutýar. Bu çäreler ýokary derejede we guramaçylykly geçirmeli. Şunuň bilen ministrler kabinetiniň göçme meclisini geçirip oturýar. Men siziň ähliňizde bir jan saglygyny, maşgala we dançylygyny, bir karar watanymyzyň güllap ösme uğruna alyp baran işleriňizde uly üstünlikleri arzu edýär. Balkan vilayetinde toý saparyna bolmagynyň çäklerini soňra hormatly prezidentimiz Türkmenistан şäherindäki halkara deňiz portuna baryp gördi. Bu ýerde döwlet başlarymyz mehirli garşylandy. Portun işi
onun terminallarynyň enjamlaşdyryşy barada Ministrler Kabinetiniň ýanynaky Ulug we Kommunikasiýalar bardak agentligiň ýol başçysy Çakyýew hatabat berdi. Ýazyrky zamanyň ötün tejribesi esasyna Alman soňky gadaranlar bilen enjamlaşdyrylan Türkmenbaş şäherindäki halkara deňiz porty Ýewropa ýurtlarynyň ýakyn we orta günnogorun harit we çyýmal bazarlaryna hemde Hindi ummanyň sewtiniň döwletlerine çykmak üçin ýokary derejeli amatly şertleri üpçün edýär. Şeýlekem bir döwrewap dedim ýük akymlarynyň ýoluny we wagtyny tygşytlamaga mümkinçilik berýär. Türkmenbaş şäheriniň halkara deňiz portunyň ýolagçy terminalynyň binasy 600 orunluk bolup, bu ýerde gümrük, terket, migrasiýa, pasport gödäwçiligi we beýleki zerur bolan düzgün kadalar ýazyrky zamanyň talaplaryna we halkara ünlülerine kybap derejede amal aşyrýar. Türkmenbaşynyň halkara deňiz portunyň ýolagçy terminalyna üpçün edilen mümkinçilikler, fiýagatçylar we işgärler üçin döredilen şertler orduş tüzümlere bildirilýän talaplara dolu ylaýyk gelýär. Bellençiyali bir ýerde ähli güdäwçilik we seljerş işleri ýazyrky zamanyň ötün tejribesi we sany ulgam arkaly amal aşyrýar. Bu bolsa ýerine ýetirilýän işleriň anyk we gysga wagtda ýokary hilli bolmagy üpçün edýär. Şeýlekem halkara deňiz portunyna migrasiýa gullugynyň hünärmenleri degişi işleri ýerine ýetirýärler. Bu işler açyk gaplar tiýadatyny durumçy geçirýän ýurdumyzyň halkara hyzmatdaşyk gatnaşyklarynyň degişi derejede ýoly goýulmagyna mümkinçilik berýär. Ýazyrky döwürde ýurdumyzyň ulug üsaşy mümkinçilikleriniň we kuwatynyň berkidilmegine, milli ykdysatymyzyň diversifikasiýalaşdyrylmagyna bu ulgamda halkara hyzmatdaşlarynyň işeňleşdirilmegine aýratyn ähmiýet berilýär. Şu maksat bilen günnogor günmatar we demirgazyk günorta döwrewap ulug geçelgeleriniň ulgamy iýdigdirli ösürilýär. Bu ýurda alınıp balýan giň göçerli işler deňiz, howa, demir ýol we awtomobil gatnawlarynyň artmagyny esasy uğradynýar. Munyň özi Ýewraziýa ikliminde ýödary beýikli sewitara tüwda ykdysady gatnaşyklarynyň ösürilmegini şertlendirýär. Ýergelenine aýtsak, 2017-nji ýylda hormatly arkadagymyzyň öňe süren başlangyjy esasyna Birleşen Milletler Guramasynyň baş assambleýasynyň durnukly ötüş maksatlaryny amala aşyrmak bilen baglykda uluglaryň ähli görnüşleriniň ara baglanşygyny berkitmek atly kararnamanyň kabul edilmegi, onu dünýäniň 74 döwletiniň awtardaş bolup çykyş etmegi, Türkmenistanyň we gakraman arkadagymyzyň başlangyçlarynyň tutuş adamdat ähmiýetlidiginiň nowatdaky beýanydyr. Amman mehriban arkadagymyzyň başlangyjy esasyna Birleşen Milletler Guramasynyň baş assambleýasynyň ulug üssaşy gatnawlary boýunça kararnamalarynyň dördüsini kabul edenligini bellemek ýakymlydyr. Soňra hormatly prezidentimiz portuň ýük terminallaryna ýerine ýetirilýän işler syňlady. Bu ýerde dürli ýükleri kabul etmek, olary işlemek, saklamak hemde iýermek işleri häzirki zamanyň ötün tejribesi we täsir usullary esasyna amal aşyrylýar. Portuň konteyner, ürgün ýükler we umumy ýükleş terminallarynyň işleri taýdaşykly alınıp barylýar. Bu ýerde konteyner ýüklerini saklamak we utgaşykly işlemek boýunça hyzmatlar toplumy ýerine getirilýär. Porto gelýän ýükler howa, awtomobil we demir ýol ulaglary arkaly getirilýär. Şeýlikde Türkmenbaşynyň halkara deňiz portunyna bu ýere getirilýän ýükleri suw ulaglaryna ýüklemek we düşürmek işleri büýükdensiz ýagdaýda amal aşyrylýar. Portuň konteyner terminalyna bir wagtda 12 geminiň ýüküni kabul etmek mümkinçiligi bar. Halkara deňiz portunyň umumy ýükler terminalynyň kuwatlygy ýylda 4 million tonna barabardyr. Bu terminal şu ýylyň birinji şäherinde 220 000 tonna ýükler işlenilip, geçenliň degişli döwürlen deňişdirilenine 1 ýyl 40 göterim ödüş kazanylanyny bellemek bolar. Türkmenbaşy halkara deňiz porty Aziýa bilen Ýewropanyň çatyragyna ýerleşip, bir ýylda ortaça 1500-1600 gemler girip çykýar. Bu görkezji ýyl-ýyldan artýar. Bu ýerde ýük ýüklemek hemde düşürmek bilen bir hatarda ýürüýte ambarlarda däne saklamak mümkinçiligi üpçün edildi. Vice-premier Orad Gelliýew bu terminalla adyk önümlerini kabul etmek we owetinagy toplumynyň eksport ugry işlerini berja etmek boýunça alınıp barýan işler barada hatabat berdi. Ürgün görnüşdäki ýük taşamalaryna islegleriň has artýanyny gözeňe tutup, bu terminalla geçenliň dowamyna 2 800 000 ürgün ýükler ýüklenilip, terminalyň kuwatlygynyň işleşi 94 göterme barabar boldy. Şeýlekem terminalyň şäherine ýerleşen jemi sygymlylygy 35 000 tonna bolan däne önümler saklamagyny ýetlenlen ambarlar arkaly ýylda ortaça 2-3 million tonna owa gyjylygyna degişli önümleri geçirmäge we saklamaga mümkinçilikler bar.
döwlet başlarymyz terminalyň kuwatlyklaryny artdyrmak işlerini dowam etmegi tapşyrdy. Şeýlekem vice-premier Galejew ýurdumyzyň telekeçileriniň portuň mümkinçiliklerinden netijeli peýdalan ýanyklar barada hatabat berdi. Hormatly prezidentimiz ýurdumyzyň eksport mümkinçilikleriniň artmagyny, portuň mühim ähmiýetiniň bardygyny aýdyp, eksport-import amallaryny ýerine getirmekde, ýüzsaşyr geçergeleriň işini netijeli ýola goýmak babatda anyk tapşyryklar berdi. Soňra vice-premier Muhammedow ýurdumyzda ulug logistik ulgamynyň işini hassa döwre waplaşdyrmak boýunça işlenip taýýarlanan maksatnama hemde ony ýerine getirmegiň wezipeleri barada hatabat berdi. Hormatly prezidentimiz Türkmenbaş şäherindäki halkara deňiz portunyň halkara gatnaşyklaryny ösdürmek bilen bir gatarda onuň milli ykdysadyň kuwatyny artdyrmak babatda mühim orun eýilýänini belläp, onuň ykdysady bähfidini almy esasda seljermegi tapşyrdy. Ministrler kabinetiniň başlygynyň orunmasary Daşary işler ministri Meredow portuň netijeli işiniň ýola goýulmagy bilen ýurdumyzda halkara hyzmatdaşlyk gatnaşyklarynyň hil taýdan täze derejä çykanlygyny belledi. Hormatly prezidentimiz ýurdumyzyň ulug logistika düzüminiň işiniň kämilleşdirilmeginiň halkara gatnaşyklary ösdürmäge uly mümkinçilikleri açýanyny belläp, bu işleri almy esasy ösdürmegiň wajypdygyna ünsüjekdi. Soňra döwlet başlarymyz portuň Balkan gem guruluşyk we gemi awatlaş zawodyna baryp gördi. Bu toplum täze öýrençilik düzüm bolmak bilen ol Türkmenistanyň gem guruluşynyň işiň hereket etmegine giň ýol açdy. Öýrençilik toplumyny gemi guruluşy bilen bir hatarda bir ýerde tankerleri, gury ýük gemilerini, tirkegleri we beýlekleri awatlamak boýunça işleriň dolu tapgyrlary ýerine getirilýär. Ýylda 10.000 tonna polody işläp taýýarlamak mümkinçiligi bolan bu zawodda häzirki zamanyň ötün tehnologiýalary hemde halkara ölçeglerine laýyk gelýän awtomatlaşdyrylan ulgam ulanýar. Toplumyň ýylda 4-6 geminiň gurulşygyny ukuyplydygyny bellemeli. Mundan başga da bir öýrençilik disgatyny ýylda 20-30 gemini awatlamak we teň hyzmat boýunça işleri geçirmek mümkinçiligi bar. Bu işleriň yerli hünärmenler tarapyndan amala aşyrylýanyny bellemeli. Häzirki wagtda Türkmenistanyň tenagat we kommunikasiýa toplumynyň puwduklaryny ösdürmegiň 2019-2025 ýyllar üçin maksatnamasyna laýyklykda Türkmen deňiz derýa ýollary agentligi tarapyndan gurulmagy gözüňde tutulan 12 tany dürli görnüşli gemleri Balkan gem guruluşyk we awatlaş zawodynyň bunyadynda gurmak boýunça degişi işler alınıp barlýar. Şonuň bilen baglykda 2 tany demir ýol wagon daşamak üçin ýetlenilen ro-ro gemsini we konteynerleri daşamak üçin ýetlenilen gury ýük gemsiniň gurulşygyny bilelikde amala aşyrmak boýunça Russiýa Federasiýasynyň Türk Respublikasynyň we Azerbaýjan Respublikasynyň degişi taraplary hyzmatdaşlyk etmäge gyzyklanma bildirýärler. Bu bolsa ähli gurullar boýunça ägir türlü mümkinçiliklere eýe bolýan Türkmenistanyň halkara giňişligindäki awraýynyň bilende galýanlygynyň aýdyň beýany bolup durýar. Umuman halkara deňiz portuny alınıp bolýan işler Türkmenistanyň Merkezi Aziýa sewtine ulug üssaşyr geçirge dökümindäki orunyň putulanmagyna ýardam berýär. Ýurdumyzda ulug logistika düzüminiň işiň kämilleşdirilmegi Ewraziýa giňişliginde durnukly ösüşiň howpsuzlygyň berkitilmegine giň ýol açýar. Bu bolsa köp asarlar mundan ozal ýurtlary we halklary baglanşdyran gadymy beýik güpek ýolunyň häzirki zaman şertlerine täzeden dikeldilmegine aýratyn ähmiýetlidir. Häzirki wagtda Türkmenistan çäk taýdan amatly ýerleşmegi we ýurdumyzda açyk gaplar syýasatynyň üstünlikli durumça geçirilmegi bilen Sewitiň üren möhüm ulug merkezine iri halkara logistika çatyryna urildi. Şonuň bilen baglykda ýurdumda döredilýän ulug üssaşyr düzümleriniň mümkinçilikleri we kuwatlyklary häzirki zaman talaplaryna hemde ötün halkara görkezlerine dolu gybap gelýär. Hormatly prezidentimiz gemi gatnawlarynyň sazlaşyk hereketiniň ulug hyzmatlarynyň ösdürülmegine mühim orun eýilýänini aýdyp, port hojalygynyň mundan meýlekde döwre waplaşdyrylma uruny degişli işleriň geçirilmeligine ünsüjekdi. Türkmenistanyň deňiz derwezesi diňe bir ýurdumyzyň deňizsi gatnawlaryna bolan zerurlyklary kanagatlandyrmak bilen çäklenmän, eýsem tutuş Ewraziýa giňişligine ýük akymlaryny işleňleşdirýär. Hormatly prezidentimiz gemi guruluşy kärhanasyna we tutuş portuň işine mundan meýlekde üstünlikleri arzuw edip bir ýerden ugrady. Günüň ikinji ýarymyna hormatly prezidentimiz egindeşleri bilen Hadaryň kenaryndaky güzel künjekde geliren jetdi. Şu günler Hadar deňiziniň kenaryna ýakymly howa gurşagy emele geldi. Iň möçerli özgertmeleriň durmuşa geçirilýän ýeri bolan Awaza milli piýagaçyk dowlugyny diň jalşyň oňun mümkinçiliklerini özünde jemleýän häzirki zaman düzümi emele geldi.
Hazarın ekologi taýdan arasy kenaryna yerleşýän dünya derejeli deňiz din jarçylygy, fiýagatçylyk we din jarçylygyny ösürmekde mühim orna elýär. Ählamatlyklary özüne jemleýän dügrewap mihmanhanalar, çağılar sagaldys din jarç merkezleri, katter şäkerçileri, sergäh din jarç toplumlary we ýokary halkara ünlerine laýyklykda enjamlaşdyrylan şypahanalar adamlara hyzmatlaryň ýokary derejesine ödürleýär. Soňra hormatly prezidentimiz eginleşleri bilen gidirenjini velosipedde dowam etdi. Bellenşýäli din jarçyň ýokary halkara derejesini özünde jemleýän awada halkymyzyň uly höwet bilen din jalýan hemde wagtlaryny peýdaly geçirýän günjegine urly. Döwlet başlarymyz Tomutky din jarç mögsüminiň ýakynlaşyp gelýänini belläp, mögsüme ýokary guramaçyk derejesinde taýýarlyk görmegiň wajypdygyny öňsüzekdi. Şunda altynsyw çägelik kenar, ýakymly suw bolan deňiz, bereketli gün çökreleri, ekologi taýdan arasy gurşaw, adamlaryň saglygynyň berkitilmeginiň, ruh ferentliginiň we işeňliginiň baş şertini emele getirýär. Mälim bolşýaly, gahrman arkadagymyz ýurdumyzda sagdyn durmuş ýergileriniň puqta binýadyny döretdi. Häzirki döwürde şol asylly ýörelgileriň hormatly prezidentimiz tarapyndan netijeli dowam edýänligini bellemek ýakymly. Ýurdumyzyň baý tebigy ferişteleriniň öz bolşy howa aýratynlyklarynyň halkymyzyň bagtyar durmuşynyň amatly din jarçynyň üçin edilmegine gönükdirilmegi guwançly ýagdaýdyr. Mälim bolşýaly, soňky ýyllarda ýurdumyzda velosiped sportunyň ösürilmegine uly üns berilýär. Tutuş ýurdumyzyň adamlarynyň şol sanyna ýaşlaryň gatnaşmagyna köpçüliklerin velosipedli ýürüşleri guramak asly däbi görüli. Sportuň ekologi taýdan arasy görünüşi hataplanýan velosiped sportuny ösürmek boýunça ýurdumyzda amala aşyrylýan giň göçerli şäherler dünýä birleşiginiň giň gollugyna eýe boldy. Gahrman arkadagymyzyň başlangyjy esasyna Birleşen Milletler Guramasynyň baş assambleýasynyň ýürüýte kararnamasy bilen her ýylyň 3-nji iýuny bütün dünýä velosiped güni diýilip yglan edildi. Munyň özi tutuş adamdat ähmiýetli başlangyçlaryň ählimumy iqrarnama eýe bolýanynyň aýdyn beýanydyr. Häzirki döwürde ýurdumyzda köpçüliklerin beden terbiýanyň we sportuň ösürilmegine mühim ähmiýet berilýär. Munyň özi halkymyzyň saglygyny berkitmek, ýylatyň durmuş derejesini ýokarlandyrmak, sagdyn we ruh ferent nesilleri kemale getirmek ýaly asylly uğurlary öz içine alýar. Hormatly prezidentimiz awadaanyň ekologi ýagdaýy, onuň çäginde täze tokoý dowlaklarynyň döredilmegi bilen baglanyşly meseleleri ýygyderli gözegçilikde taklamagyň wajypdygyny belledi. Soňra hormatly prezidentimiz eginleşler bilen birlikde awada köp ugurly sport toplumuna geldi. Bu ýerde hormatly prezidentimiz we eginleşleri sportuň dürli görnüşleri bilen meşgullandylar. Toplumda dürli sport maşklaryny ýerine getirmek, sportuň dürli görnüşleri boýunça türgünleşikleri geçirmek üçin ähli zerur şertler döredildi. Beden terbiýe we sport bilen ýygyderli meşgullanmak, diňe bir saglygyny we beden taýdan taraplanmagy üçin etmek bilen çäklenmän. Eýitim adamda wehmetýörlük, maksady okunluk ýaly häsiýetleriň putrlanmagyny şertlendirýär. Awada köp ugurly sport toplumunda ornaşdyrylan dürli görnüşli sport enjamlarynyň hersiniň öz bolşy aýratynlyklary bolup, olaryň adam medeniniň taraplanmagyna degişli täsirleriniň bardygyny bellemeli. Bu görnüşler ýurdumyzda sagdyn durmuş ýergileriniň berkitilmegine toplumlaryň esasy çemeleşilýänliginiň, onuň tarapdarlarynyň sanynyň ýygyderli artýanlygynyň nowatdaky beýanyny urly. Ähli ugurlar boýunça sadaşykly ösüş ýoluna düşen ýurdumyzda insan saglygynyň berkitilmegi bilen baglanyşly wezipeleriň üstünlükli çözülmegine mühim ähmiýet berilýär. Beýişde köpçüliklerin beden terbiýanyň we ýokary netijeli sportuň aýratyn mühim orun eýilýänligini bellemeli. Şeýlelikde sportuň dürli görnüşleri bilen meşgullanmak, beden maşklaryny ýerine getirmek ýurdumyzda ýylatyň adaty enligine urly. Hormatly prezidentimiz köpçüliklerin beden terbiýe we sport bilen meşgullanmagyň ählimumy hemde ýygyderli häsiýete eýe bolmak wagtda degişli işleriň geçirilmeligini belledi we hemmelere üstünlükleri arzuw edip bir ýerden ugrady. Balkan vilayetinde bolýan ministrlikleriň we puwduklyň durmuş idaralarynyň ýol başlary hormatly prezidentimiziň görüllesine ýerip, sagdyn durmuş ýerlerine goşulyp, sportuň dürli görnüşleri bilen meşgullandylar. Velosiped sportu bilen meşgullanmak adamyň saglygyny berkitýär, işeňligini ýokarlandyrýar. Türkmenistanda ýygyderli geçirilýän velosipedli ýürüşler hereket etmegiň iň bir peýdaly we ekologi taýdan arasy görnüş hökümine ýurdumyzda barha ornaşýan bu ulugy peýdalanmagy bolan umumyň garaýşyň aýdyn beýany urly. Velosiped sürmek bilen meşgullanmak insan saglygyny üçin etmekde mühim orna elýär. Şoňa görä ýurdumyzda sportuň bu görnüşini hasy ösürmäge mühim ähmiýet berilýär. Bu
bu ýurda häzir çende amala aşyrylan işler diňe bir ýurdumyzda däl, eýsem giň halkara jemgyçiligine de uly golluga münasip boldy. Sagdyn durmuş ýerlerine eýerip sport bilen meşgullanlanyna adamyň bedeniniň ähli mühim ulgamlary herek edýär. Munyň özi adamyň çydamlylygyny artdyrýar, energiýa çalşygyny gadylaşdyrýar. Bir näçe keseller bilen keselleme kopuny bedeldiýär. Kesellere garşy durnukly oputlandyrýar, ruh felentlik paýlaýar. Paýtatymyzda Senagatçylar we Telekeçiler Birleşmesiniň beý ýurgurmanyň 14 ýylyna başlanyny sergisi öz işini dowam edýär. Häzirki wagtda beý birleşme ýurdumyzyň hususy iş öwürleriniň wekilleriň 27 000 goragyny özüne jemleýär. Hemde ykdysadyýatyň döwlete dahalsyz ulgamyny ösürmek, telekeçilik başlanýyşlaryny gollamak boýunça giň gyrymly işler amala aşyrýar. Türkmenistanyň Senagatçylar we Telekeçiler Birleşmesiniň sergisi milli ykdysadyýatymyzyň döwlete dahalsyz ulgamyny ösürmekde amala aşyrylýan oňyn özgörtmeleriň aýdyň beýany bolup durýar. Gözden geçirişin esasy maksady kisi we orta telekeçilik ösürmekde gazanylýan üstünlikleri bu orda amala aşyrylýan giň gyrymly özgörtmeleri ulgamyň innowasion esaslaryny görkezmekden ibaratdyr. Ykdysadyýatymyzda bazı gatnaşykları ýörgüleri esasyna guraýan ýurdumyzda häzirki wagtda halk hojalygynyň bolgamly netijeli we okkunly ösürmek üçin amatly hukuk, ykdysady, maliýe we durmuş şertleri döredildi. Soňky ýyllarda emele gelen däwel aýaklykda hususy iş öwürlüğüň gazananlarynyň gözden geçirilişi köp babatda dürli ogrlardaky täzelikler hemde telekeçiler tarapyndan daşary ýurtlardan getirilýän harytlaň we eksport ogrly önümliň önümçiliginde ulanylýan innowasion işläp taýýarlamalar bilen tanıştyrmaga gönükdirilendir. Däp bolşýaly sergide Senagatçylar we Telekeçiler Birleşmesiniň owasyna toplumyny azyk we gaýtadan işleýän senagatda işleýän agdalarynyň işi giňden görkezilýär. Häzirki wagtda telekeçiler et süýde önümleriniň çagy ýmitiniň mewe suwlarynyň süýji köke önümleriniň köp görnüşlerini çykarýarlar. Ýurdumyzyň kärhanalarynyň halkara guwanamalaryna eýe bolmagy olaryň çykarýan azyk önümleriniň ýokary hilleligine hemde ekologiýa taýdan howpsuzlygyna şaýatlyk edýär. Gurulşyk ulgamyny işleýän telekeçiliň bölümleri köp adamly boldy. Häzirki döwürde döwlet maksatnamalarynyň çäklerini iri, şol sany Aşgabat şäherini awadanlaşdyrmak boýunça sargytlary ýerine ýetirmek hususiýetçilere ynanly. Senetgärçilik we amaly hasam sunuwatynyň önümçiligi bilen meşgullanýan iş öwür bileleşigiň agdalarynyň işleri halkymyzyň milli meden mirasynyň wagt edilmeginde möhüm orny eýelýär. Sergide ajaýyp halalyň öz bolşy aýratynlyklary, vergärliň işleri we kesdeçiliň önümleri bilen tanışmak bolýar. Şeýle-de sergide Senagatçylar we Telekeçiler Birleşmesiniň bilim ugurly işleri görkezilýär. Senagatçylar we Telekeçiler Birleşmesiniň sergisi öz işini dowam edýär. Berqarar döwletiň täze ýamynyň galkynyşy döwrüniň halkyň arkadagy zamanaty ýylynda ýurdumyzda raýatlamyzyň saglygyny nazarlaýan tutumlary, belent maksatly işlere, sagdyn durmuş ýörelgilerini hemde adam hukuklarynyň üpçüne edilmegine başlanan şäherlere giň gyrym. Türkmenistanyň Milli Geňeşiniň halk masadynyň we mejlisiniň başlanýy bilen ýurdumyzyň Türkmen demir ýolları hemde Türkmeni aragatnaşyk agentliklarynyň guramagyny geçirilen wagt netijada işin häsiýet mahsus boldy. Depkinli üsýan ykdysady taýdan kuwatly, her bir adamyň durmuş taýdan goruglygy, ýoly bolan döwletimizde adamdan halar zähmet çekmegi, ýaşamyzyň okumagy hüner edinip, ökde hünermenler bolup ýetişmegi, münasip diň jalmak üçin ähli şertler dürdülýär. Bular baradaky gurrunlar şäherliň içinden erşarga çolup geçdi. Maşgala mukaddesigi milli gymmatlyklary, däpdi sururmady, hereket edýän kady kanunlary berja etmek, kanunlygy we hukuk tertibini düşünetmek, raýatlaryň hukuk bilimlerini artyrmak, hukuk medeniyetini kemal getirmek, ýol hereketiniň howpsuzlygy, kanun bozulmalygyny öňüne almak, watan söýjüligi, insan perwerligi, zähmeti söýgüni terbilemek, döwletimiň we jemgyýetimiň gazananlaryny hasam berkitmek, täze derejelere çykarmak, şäherlerde esasy ünsürlerini urlan biri boldy. Raýatlary köpçüliklerini beden terbiýe hereketine çekmek, sagdyn durmuş ýörelgesini ıgrarly gazanmak baradaky çykyşlara da uly orun berildi. Ýurdumyzda her bir maşgalanyň awadan durmuşda ýaşamagyna, ýaş nesillemeden milli we umumy adamzat ruhy gymmatlyklary esasyna terbiýelemegine gönükdirilen toplumlaryň özgörtmeleri üstünlikli durmuşa geçirilýär. Şäherlerde köpçüliklerini ekologiýa şäheriniň ähmiýeti, adam saglygyna peýdasy, velosiped sportyny ösürmegiň we wagt etmegiň möhümdigi bellendi. Giň gyrymdaky masalatlarda kuwatly ruhy mazmun jemlenýär. Oly belent raýatlygy we watançylygy wagt netijat etmekde, ýaşary terbiýelemekde uly ähmiýete eýdir. Şäherleriň ýokary ruhynantligi halkymyzyň meýdemede agdy berligini, bütewlüğüni alamatlanýar.
Yurdumdan folklor toparlarının arasında bir karar vatanın folklor sunuğu atlı bəyətəşi geçirildi. Olu Türkmenistan'ın Dövlet Medeniyet Merkezi'nin mukamlar köşkünde boldu. Berqarar dowlatyň täze ýamynyň galkynşy döwrü diýip aglan edilme münasibetli bellenlen bayramçylyk dawarlary, maslahatlary we medeni çäreler üstünlükli geçirilýär. Şolaň berem şanly ýylymyzda Türkmenistanyň Medeniyet Ministrliginiň guramagynda Türkmenistanyň Döwlet Medeniyet Merkeziniň mukamlar köşkünde geçirilen Berqarar watanyň folklor sunugy atly bäýtäşi giderip, bäýtäşige Aşgabat şäheriniň welaýetliň etraplaň folklor we tans toparlary hemde ýurdumdaň döreçilik toparlary gatnaşdylar. Bäýtäşiň desapky toparlary Aşgabat şäherinde we welaýetlerde geçirilip, ýokary guramaçylykly geçirilen Berqarar watanyň folklor sunugy atly bäýtäşiň dowamyny folklor, tans, milli aýdymsa sunugatymyzyň ötüş mendillerini aýdym şöhretlendirýän täze çeper çykyşlar döredilip, milli sunugatymyzyň ötüşini häzirki tapyryna gazanýan üstünlikler, toplanan tejribeler hemde öňde durýan wezipeler barada maslahat edilip, ustadlyk sapaklary geçirilip, öňde barjy tejribeler öwrenilip, ma'lum şäherli soňky medeniyet we sunugat edareleri şeýlede tans we folklor toparlarynyň türgünleşip geçýän otuglary iň döwrewap tehnologiýaly enjamlar we belki zerur tehnika terişdeleri bilen öpçün edilip, munyň özi ýurdumyzyň eslenlik pünçegine zähmet çekýän medeniyet we sunugat ustadlarynyň online aragatnaşyk arkaly dowuşuklaryny, maslahatlary, ustadlyk sapaklary geçmäge, milli folklor, tans we aýdymsa sunugatymyzyň hasam belent derejede ösdürmäge ýardam edýär. Berqarar watanyň folklor sunugat atly bäýtäşine gatnaşan belli folklorçylar, tansçylar hemde bu gurda ilmi gözlegler alyp barýan miraskar alimler ýurdumyzyň medeniyetimiziň we sunugatymyzyň gadymy köklerini öwrenmekde, döwrewap rowuşda dekeltmekde hemde dünýä ýüzüne waz etmekde, şeýlede Halipa şagird mekdebiniň baý tejribelerini hasam ösdürmekde ýygydarly golluw himayetler berýän hormatly prezidentimize arkadagly serdarymyza alkyş sözlerini aýtdylar. Hormatly adamlar, Nurta ýurdumyň welaýatyna we paýtagtyna Aşgabatda 14 aprel saat 20-den 15 aprel saat 20-çe boljak howa bardy. Türkmenistanyň howa maglumaty ulunyň berýän habar bilen tanışyryň. Balkan welaýatyna üýtgä pirýan burtuq alyp azkem ýaş şäher Demirgazy kunwatardan telde sekundda 9-4 metr etýän şemal utar. Howa ýejetine 10-15 gradus gündüzine 17-20 gradus kenariýa etraparyna 12-17 gradus maýly bolar. Ahal welaýatyna üýtgä pirýan burtuq alyp Demirgazy kunwatardan telde sekundda 9-14 metr etýän şemal utar. Howa ýejetine 13-18 gradus gündüzine 20-25 gradus. Gün orta gün doğru etraparyna 29 gradus şeýle maýly bolar. Mary welaýatyna üýtgä pirýan burtuq alyp Demirgazy kunwatardan telde sekundda 9-14 metr etýän şemal utar. Howa ýejetine 13-18 gradus gündüzine 28-33 gradus maýly bolar. Lewap welaýatyna üýtgä pirýan burtuq alyp Demirgazy kunwatardan telde sekundda 8-13 metr etýän şemal utar. Howa ýejetine 15-20 gradus gündüzine 30-35 gradus maýly bolar. Daşow welaýatyna üýtgä pirýan burtuq alyp Demirgazy kunwatardan telde sekundda 9-14 metr etýän şemal utar. Howa ýejetine 13-18 gradus gündüzine 23-28 gradus maýly bolar. Paýtagtyň Aşgabatda üýtgä pirýan burtuq alyp Demirgazy kunwatardan telde sekundda 9-12 metr etýän şemal utar. Howa ýejetine 15-17 gradus gündüzine 21-23 gradus maýly bolar. Ýurdumda aprel aýynyň 15-ine magnit hadisasynyň gowşak täsirli bolmagy aşylýar. Ýa-da watandaşlar ýaz pasyny günüň dowamyny howanyň derejesiniň üýtgäp durýanyna nazar alyp,
pasalyň aýratynlyklaryna laýyklykda geyinmegi, şeýle heme häzirki wagtda howada tozan böleşik görnüň kadadan sekudu torma artmagy we howanyň akymynyň üýtgemegi bilen baglanşykly howa şertleriniň adamyň bedenine ýetirip biläjek oňoýsal täsirleriniň öňüne almak maksady bilen agyz burun örtügini ulanmaklygy maslahat berýär. Hukuksyz bolan 2 metr araçagy berja etmek, elleri arasy saklamak zerurdur. Mehmaniyleşer bulary berja etseňiz, ýylyň islenik pasynda öz saglygyňyzy gorap bilersiňiz. Mehman adamlar, şununla watan habarlary peşimiz jemleýäs. Berqarar döwletiň täze ýamynyň galkynşy döwründe ata watanymyzy Türkmenistan ähli wagtlarda ösüşýär. Ähli ösüşleň ödeninde bolsa halkyň bähbidi bar. Çünki biziň ýurdumyzda döwlet adam üçindir. Hoş sag bolun, edileşer.